Sovet Soýuzynyň soňky ýol başçysy Mikhail Gorbaçov 91 ýaşda aradan çykdy diýip Rus media serişdeleri habar berýär. Ol 30 awgustda giýişlik agyr we udagy çeken keselden soň aradan çykdy diýip media serişdeleri Moskwanyň merkezi klinik hastahanasyny sitirleýär. TASS habar agentligi Maşgala wesiýetinden habarly bir çeşmeýäniň sözlerine salgylanyp Gorbaçowyň 1999-njy ýylda aradan çykan aýaly Raisanyň ýanyna Moskwanyň Novodevichy gonamçylygyna jaýlanjakdygyny habar berdi. Sovet Soýuzynyň soňky prezidenti Mikhail Gorbaçov 1985-nji ýylda Kommunistik partiýanyň hem de Sowetlaryň başyna geçdi. Şondan soň 6 ýyl demir perdäniň çöküşüne, Germaniýanyň birleşmegine we Sovet Soýuzynyň dargamagyna şaýat boldy. Sovet Soýuzynyň dargamagyny şol wagt KGB ofiseri bolan häzirki Rus prezidenti Vladimir Putin asyryň iň uly geosiýasy betbagyçylygy atlandyryp gelýär. Mikhail Gorbaçov Sovet Soýuzyny jany saklamak tagallalarynyň çäklerini aýdymlyk we üýtgedip gurma döwrüne ýol açdy. SSR-iň lideri Gorbaçov bir döwür Sovet Soýuzynyň düzümine bolan Türkmenistany, türkmen halkynyň arasyna nähili atlanýar. Azatlyk radiosy bu sora boýunça ýazyjy we synçy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik geçirdi. Mikhail Gorbaçowyň aradan çykmagy uly bir taryhy döwrüň, bir üýtgeçlik bolan döwrüň jemi hökmünde taryhy girer diýip pikir edýän. Sebäbi taryhda Gorbaçowyň orny ören aýratyn boldy. Şoň bilen birlikde türkmen halkynyň arasynda da, Türkmenistanda da Gorbaçowy bolan garaýşlar dürlüdi. Şol döwürde ýurt ykdysady taýdan çökdi, ýagny imäge çörek ağırlık etdi, et, beyleki önümler gitti diyen ýaly ýagdaý agyrdy. Şoň bilen birlikde Awganistanyna Sovet goşuny uruş alyp barýardy. Gorbaçowyň ilkinji iň oňat eden işleriniň biri şol ýerden goşun çykarmagy başardy. Awganistanyň türkmen oglanlary, umumyň Merkezi Aziýanyň esgerleri ölüp gelýärdir. Ine şol beladan Gorbaçow halas etdi. Onuň ýerininden ol bize perestroýka ýagny aýdyňlyk döwrüni berdi. Büde garaşylmadyk bir ýagdaýdy. Ine şoň ýa-da SSR-iň dargaýanlygyny yglan etdi. Şol waka, şol ýagdaý Türkmen halkynyň bir aýratyn bagtly pursady diýip hasap edýän. Sebäbi Türkmenistan öz garaşsyzlygyny gazandy, öz döwletini gurup bildi. Şu ýerde bir möhüm zady aýtmak gerek. Şondan öň kommunistler döwründe Türkmenistan öz başlyk respublika bolup biler, öz başlyk döwlet bolar diýen adam ýokdy. Şeýle pikir etmäge adamlarda mümkinçilik ýokdy. Ine şol uly pikiri, şol uly ideýany Gorbaçow biziň aramyza getirdi. Ol taryhda ägirt bir uly öwürüş fursatyny döredip bilen şahsiýet boldy. Bir yerde beýleki bir bellemeli mesele var. Olam Gorbaçowyň SSR-e ýolbaşçylyk eden döwrüniň ören çäkli bolanyny aýtmak gerek. Ol SSR-e ören gyska wagtda ýolbaşçylyk etdi. Şoň bilen birlikde şol döwürde SSR-e aýdyňlyk getirdi. Şol aýdyňlyk adamlaryň aňyna, garaşsyzlyga, erkinlige bolan penjereni açdy. Adamlar öz pikirlerini aýdyp bildiler, garaýşyny aýdyp bildiler. Egerde meniň pikirimçe şol aýdyňlyk birneme uzak dowam eden bolsady, has şuňrak durmuşa aralaşan bolsady, ol biziň jemgyýetimiz üçin ören peýdal bolardy. Gynansaňam ol gaty gyska wagtlyk dowam etdi. Ýönümiňe garamazdan soňky erkinlik, soňky demokratik hereketler, her bir grajdaniynyň öz pikirini aýtmak hukugy şol aýdyňlyk esasyna emele geldi. Ol sunwaty da, edebiýaty da, iň esasy da jemgyýetçilik durmuşyna ören ýeti täsir etdi. Eger şol aýdyňlyk bolmasa, belki de SSR dargap bilmezdi, belki de soňky özgörüşlikleriň bolmagy üçin köp wagt gerek bolardy, kynçylyk çekmeli bolardyk biz. Ine şol aýdyňlyk bize demokratik durmuşyň, adamzadyň ýaşaýyş şertleriniň nähili bolmalydygy barada pikir ýöretmäge, oýlanmaga şert döretdi. Daşoz vilayetindäki Türkmen Oba Hojalyk Institutunyň ýolbaşçylary Tomuzky dyn jalşylaryny tamamlan studentlerden okuw jaýynyň ýerleşýän ýerine uçurda gelmegi talap edýärler. Ýokary okuw jaýynyň resmileri bu talabyň sebäbini howpsuzlyk bilen düşündirýärler. Bu talap we onuň taliplara ýetirýän täsirleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Bu ýyl taliplara Aşgabatda ýa-da beýleki sewitlere okumaga gitmek ýene-de problema boldy. Sebäbi olar
uçoruň goşmaçy çykdyjylary köp boldy. Daşowyň Türkmen Oba Hojalyk Institutunyň rektory öz taliplerinden diňe uçorda sapar etmegi talap etdi. Talipler uçor biletlerini rektora görkezip bu talaby berjay edendiklerini suwud etmeli diýip bu talap bilen ýüzbeýiz bolan talipleriň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Agdalyan institutuň ençeme talibynyň habarçymyda gurrun bermegine göre okuw jaýynyň resmileri bu talabyň sebäbini howpsuzlyk bilen düşündirýärler. Studentleriň hususy awtologunda kirä edýän raýatlaryň taksilerinde gelmegi howply. Meselem Türkmenabatdan Daşowda çenli gatnaýan taksileriň ýoly Gadojaga çenli biraz gowy. Soňra taksi sürüjüleri çölüň içinden howply yerlerden 10 sagatlap sürýärler. Diýip talip okuw jaýynyň ýolbaşçylarynyň biriniň aýdan sözlerini titirledi. Habarçymyz häzirki wagtda welaýetlaryň arasyndaky uçor biletleriniň bahasynyň hususy taksileriň narxlaryndan has arzandygyny, ýöne çäkli uçor gatnawlary sebäpli köp studentiň has köp maddi çykdyjy etmeli bolýandygyny habar berýär. Türkmenabat Daşow aralygy üçin taksiniň bir tarap bahasy 1000 manat. Men Aşgabatyň üstü bilen Daşowda gitmeli boldum. Türkmenabatdan Aşgabada biledi 600 manada satyn aldım. 120 manada hem Covid testini ettirdim. Soňra Aşgabatdan Daşowda uçak biledim üçin 500 manat töledim. Diýip lewaply studentleriň biri anonimlik şertinde aýtdy. Maglumat üçin aýtsak, hökümetçi Türkmen portal neşriniň habaryna görä, Türkmenistan aviakompaniyasy Tomus aýlarynda Türkmenabat Daşowd aralygynda uçor gatnawyny ýola goýmady. Maglumatda aviakompaniýanyň Daşowd bilen Lewap welaýatynyň Kerki şäheriniň arasynda hepdede bir reys amala aşyrandygy bellenilýär. Ýöne aviakompaniýanyň sentýabr aýyndan başlap bu reýsi hem ýatyrandygyny görse bolýar. Adatlyk taliplerden edilýän bu talap barada Türkmen Oba Hojalyk Institutunyň ýolbaşçylaryndan şeýlede ýurdun bilim ministrliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu talap ýurtda hereket çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlendirilmegi netijesinde hususy awtologlarynda welaýetlaryň arasynda kirä edýän sürüjüleriň hereketiniň berk çäklendirilen mahalyna gabat geldi. 24 awgustda Aşgabatda habarçylarymyz hususy taksileriň öz gadanç mümkinçiliklerini dowam etdirmek üçin howply ýollary saýlap alýandygyny, derýalaryň, kanallaryň uly akawalaryndan, daglaryň dik jarlaryndan we çölüň gum depelerinden geçýändigini, käte bu ýollaryň adam pidalaryna sebäp bolýandygyny habar berdiler. Türkmen häkimetleri ilatyň we hususy uluglaryň hereketini wagtal çäklendirýärler. Ýurtda bu çäklendirme global pandemiýanyň fonunda 2020-nji ýylyň martyndan şu ýylyň iýun aýyna çenli aralykda hasta güýçlendirilipdi. Agdalyan döwürde hususy taksi sürüjüleriniň ýolagçy gatnatmak üçin ýa polisiýa para bermeli ýa-da uluglaryny howply ýollardan sürmeli bolýandygy barada adatlyk ençeme gerek habar berdi. Bellesek Türkmenistanda ýokary okuw jaýlaryň resmileriniň studentlerden uçorda sapar etmegi talap edýändigi barada adatlyk mundan ozalky ýyllarda hem birnäçe gerek habar beripdi. 2019-njy ýylda Magtumula adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň we Daşowdaky Türkmen Oba Hojalyk Institutunyň ýolbaşçylary şeýle talabyň sebäplerini studentler takside sapar edende iki ýüze çykan yaramaz ýagdaýlaryň öňüne almak bilen baglanşyklydygyny aýdypdylar. Olar yaramaz ýagdaýlary gyýdlara adar berilmegi ýaly wakalar bilen düşündiripdiler. Aşgabatda Nowatdaky klassik ýaýdymsaz konserti Döwlet Simfonik Orkestriniň gatnaşmagynda geçirildi. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň guran bu medeni çäretine gatnaşan tomoşaçylaryň köpüsi konserwatoriýanyň studentleridir. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan gurrun berýär. Tomsun soňunda 28-nji awgustda Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň mukamlar köşkünde guran çäretinde Resul Gyýjyň ýolbaşçylygyndaky Döwlet Simfonik Orkestri çykyş etdi. Gelenleriň arasynda hemmeşeki tomoşaçylar azdy, zalda konserwatoriýanyň okuwçylary köplük edýärdi diýip habarçymyz gurrungyny dowam etdirýär. Konsertiň programmasy umumy görnüşde elan edildi we onuň çap görnüşli tertibi ýokdy. Şol sebäpden aýdymsaz konsertiniň garaşylmadyk başlangyjy tomoşaçylar üçin ören täsirli boldy. Orkestr 2 sany meşhur eteri Türkmenistanyň döwlet hory bilen bilelikde ýerine ýetirdi.
Birincisi meşhur Nemes kompozitori Karl Orff'un Carmina Burana kantatasyny soňlayan O Fortuna eseri boldy. Adamyň üýtgeýän ykbaly barada tragik seslenýän bu eser gutulgusuzlyk we mistiki dabaralanma duýgularyny döretdi. Karl Orff'un öz eserinde aýdym sazyň we teatryň utgaşmagyny döretmek başarnygy üçin ol Bavariyaly synagçy adyna eýe bolupdy diýip habarçymyz konsertde ýerine ýetirilen eserleriň tarihinden gurrun berýär. Onun sözlerine göre konsertin dowamında horun orkestr bilen ýerine ýetiren ikinji eseri häzirki zaman grek kompozitori Vangelis'in 1992-nji ýylda döreden Christopher Kolumb barada 1492 Jennetiň ýeňilmegi adly filmde ulanylan sazdy. Güýçli epik sazyň ýerine ýetirilmegi 17-nji maýda koronavirusdan aradan çykan bu beýik kompozitora bolan hormatyň beýanyna öwrüldi diýip habarçymyz bellýär. Zal orkestra we ilkinji nowatda ajaýyp hora joşgunly el çarpışma bilen minnetdarlyk bildirdi. Konsertde çykyş eden hor türkmen dilinde 2 aýdymy ýerine ýetirdi. Resul Gylyjyň ýolbaşçylygyndaky sadandalar toporunyň çykyşlaryna ýygyderli gelýän tomoşaçylar üçin Türkmenistanyň döwlet horunyň çykyşy programmanyň iň esasy pursaty garaşylmadyk sowgada boldy we täze konsertlere güýçli isleg döretdi diýip habarçymyz aýdýar. Konsertde solist aýdymçylar Selveniyat Anna Durdeýewa, Leyli Oktirowa we Gurban Murat Jumaniýadow çykyş etdi. Konsertin gidişinde günbatar klasiklerinden Puccini'nin ve Verdi'nin 2 ariyası yerine yetirildi. Ondan soň yerine yetirilen eserlerin Nuri Muhatybyň Gel Türkmenistan filminden başga ekleti meşhur kompozitor Recep Recepowyň eserlerdi. Recepow hem Vangelis ýaly geçen ýylyň ýanwar aýynda aradan çykdy. Bu satlaryň eserleriniň yerine yetirilmegi sadandalaryň hormatyna bildirilen minnetdarlyk boldy. Diýip habarçymyz konsert baradaky maglumatyny dowam etdirýär. Resul Gylyjy bilen Recep Recepowyň arasynda aýratyn gatnaşyklar bardy. Kompozitor özüniň 75-nji ýaş toýy münasibetli geçirilen ýubiley konsertinde ýaş kardeşine öz eserini bagışlapdy. Bu ulu hormatyň nyşanydy. Kompozitoriň aýal dogany onuň aradan çykmagyndan soň Resul Gylyj we Recepow Moskwanyň Çaykovski konserwatoriýasynda geçiren student ýyllaryndan bäri ýygnan saz plastinkalarynyň seýrek ýygyndysyny gowşurdy diýip habarçymyz şeýle gurrun berýär. Tutuş konsertin dowamında ekranda kinofilmlerden pursatlar görkezildi. Ömrüniň dowamında klassika öwrülen türkmen kompozitorynyň döreden eserleriniň ekranda görkezilen ak-gara filmlerden alynan pursatlar bilen bilelikde ýerine ýetirilmegi tomoşaçylarda uly täsir galdyrdy. Köplerde şol filmleri gaýtadan görmäge isleg döredi. Şunlar abada milli siýahatçylyk zolugunda diňjalş mögsüminiň tamamlanmagy bilen Sewitiň transport üçünçüligi bilen bagly bökdönçlükleri hasta ýitileşdi. Ýurdun dürli sewitlerinden Hazar deňdiniň kenarynda diňjalmaga gelen müňlerçe siýahatçy uçor otly we awtobus gatnawlarynyň çäklidigi sebäpli öz welaýatlaryna aşyp bilmän kösenýär. Bu ýagdaý Sewitde uçor biletleriniň satuwy bilen bagly para berimiň gülläp ösmegine hem getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatyndan maglumat berdi. 30 awgustda diňjalşlar tamamlanan müňlerçe raýat welaýatlaryna aşyp bilmän kösenýär. Olaryň aglabasy 1 sentýabrda işe başlamaly büdjet işgärleri bolup biziň aramyzda Lewap we Daşow welaýatlarinden gelen mektep muallimleri we orta hüner mektepleriniň muallimleri bar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Lewaply muallima aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan siýahatçylaryň ençemesi otly we awtobus biletleriniň düýünden tapdyrmaýandygyny, ýöne para beren raýatlaryň uçora bilet satyn alyp bilýändigini aýdýar. Uçor biletiniň döwlet bahasy 150 manat. Ýöne bu baha bilet satyn alyp bolmaýar. 1500 manat para berseň isleýän wagtyň uçup bolýar. Bilet üçin para bermeseň uçor boş bolsa-da, kassadaky işgärler bilet ýok diýip müşterileriň ýüzüne alyp goýup berýärler. Bu ýagdaý barada kanun goraýjy edaralaryň şol sanly mahkamanyň işgärleri hem bilýärler. Ýöne olar bu bolýan zatlara göz ýumýarlar. Diýip Daşowda dolanmaga çalışýan başga bir siýahatçy aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä häzirki wagtda Balkan Lewap we Lewap Balkan aralygynda hepdede bir uçor gatnawy bar. Ýöne bu gatnaw diňjalş mögsüminiň tamamlanan wagtynda galy berse-de adaty günlerde de ilatyň talabyny ödäp bilmeýär.
Bizi döwlet ýollanmasy bilen 10 günlük awada diň jalmaga mejburi berdiler. Ýollanma Covid test we beýleki resmi namalar üçin 1600 manat töledik. Mehmanhana diňe ertirlik naharyny berdi. Gün ortanlyk we akşamlyk naharlar üçin ýene-de her gün 170 manat, jemi 1700 manat töledik. Meniň alýan aýlygym 1800 manat. Hökümet bizi mejburi diň jalşy iýerip şunça manat çykdyjy etdirdi. Ýöne bizi kadary transport bilen öpçün edip vilayatlarymyza iýerip bilmeýärler. Dip lewaply molima aýtdy. Onun sözlerine göre öýlerine gaýdyp bilmeýän syýahatçylar awada galýan her bir günü üçin ýene goşmaça jaý we azyk çykdyjysyny etmeli bolýarlar. Azatlyk baýdylanlar barada Balkan vilayet häkimliginden we onun transport serişdelerine gödökçülük edýän bölümünden kommentari alyp bilmedi. Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäheriniň çäginde, Hazar deňdiniň kenarynda ýerleşýän awada iýul we awgust aýlarynda adaty raýatlar bilen bir hatarda agla we döwlet emeldarlary we büdjet işgärleri jalýarlar. Prezident Serdar Berdimuhammedow şu ýylyň 8-nji iýulynda geçiren hökümet mejlisinde ýurduň ýol başçylar düzümine 1-nji awgustdan 1-nji sentýabr aralygynda diň jalmaga ruhsat berilýändigini aýtdy. Şonda olaryň adatça bolşýaly zähmet ruhsatynda awada, arçmanda, ýylysuda ýa-da ýurduň beýleki şypahanalaryndə diň jalýandygy aýdyldy. Sewitde transport üpçünçiligi bilen bagly bökdönçlükler Tomus paslanyň 1-nji aýyndan, syýahatçylyk mewsüminiň başyndan dowam edýär. Iýul aýynyň başynda awada diň jalyp öz ýaşaýan vilayetlerine dolanmak isleýän türkmenistanlylaryň ýüzlerçesi uçar we otly gatnawlaryna bilet tapyp bilmedi. Şonda uçar we otly biletleriniň gyçylygy hususy taksileriň bahasyny keýigin şahyna çykardy. Türkmenbaşy Aşgabat aralygy üçin taksi narhlarynyň bahasy 800 manatdan 1500 manata gymmatlady. 2007-nji ýylda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Hazar deňdiniň türkmen kenarynda awada milli syýahatçylyk zolawyny döretmek barada karar kabul etdi. Şondan soňky ýyllarda Sewitde mehmanhanalaryň onlarçasy gurulyp ulanylmaga berildi. Soňky aýlarda türkmen häkimetleri we döwlet media serişdeleri awada Türkmenistanlylaryň we daşary ýurtly mehmanlaryň diň jalma üçin ähli mümkinçilikleriň döredilendигini ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar. Ýöne olar syýahatçylaryň ýüzüňiz bolýan transport kynçylyklary barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar.